Nereden geldik? Nem üçün geldik? Nire varayız? Buna cevap vermek için görüyen maddi alemimizin nereden gelenliğine teredeliyim. Yani birinci soruya cevap verelim. Belki bu soruya cevap versek, belki iki soruya da cevap taparız. Şu yaktı cihanın başı nereden ne edip başladı? Modern ilim dünyası 19. asrın başlarına çenli görülen alemlerimizin, yani galaktikaların, yıldızların, dünyanın, umuman maddanın bakıdığını ananyadı. Bu düşünceye göre alemin başam sonum yoktu. Sebebi alem olan gözünü bakıdı. Bu kerametli madda tütenlen kimik reaksiyalar bilen yaşayışı döretmeye mümkünçülük veriyor demekti. 1920 yıllara gelinenle bilim dünyasındaki bu düşünceni düğünden üktüçük bir ilmi açış peyda oldu. Amerikalı alim Edwin Hubble'ın bir neçe yıl eden gözlevleri ve barlarların neticesinde galaktikalar ve yıldızlardan gelen şöklü gittikçe kızıl renk'e öğürlüyordu. Bu neme mani veriyordu? Şöyle düşündürelim. Teleskoptan seyredilenine en yakındaki yıldızdan gelen şöklü gök renkte, onun uzaktaki yıldızdan gelen şöklü memiş renkte, en uzaktan gelen yıldızdan gelen şöklü olsa kızıl renkte görünüyordu. Vaqtın geçmeğiyle haçanlı teleskoptan seyretmeye devam edilenine yıldızlar devamlı gökten memişe, memişden olsa kızıl renk'e öğürlüyordu. Bu yıldızların ve galaktikaların bizden devamlı uzaklaşanlığını görkeziydi. Bu olsa alemin devamlı giyineyenliğini en gök soğutnamadı. Onu alem devamlı giyineyen olsa, vaqtı ayda sarasak, aradaki boşluklar devamlı adalar ve hemmesi bir nokotda birleşer. Edil şu yerde görüyen damcağınızda bolşuyarı. Anha bu nokot alemin başlangıcını görkeziydi. Demek alem bakı değil, sonradan yaratılıptı. Yekece nokottan hatta men bunu alemi öğretmeye okuyuplu bolon üçün tohumcuk diyecek. Ne edip ehli alem ve yıldızlar ve galaktikalar bu tohumcuğa sığdık ha. Aklımıza sığan ok şeyle değil mi? Sebep akıl çekli, hıyal olsa belli derecede çeksiz. Onu aklımız bilen belirlikte hıyal dünyamızı hem harekete geçirelim. Sebep hazır men size alemin yekece tohumcuktan dörüşünü 6 dövrde düşündürmekçi. Onu ne mi? Vaqtı ayda saracağız ve başlangıca gideceğiz. 13 milyar 700 milyon yıl geçmişe. Bu yerde dünya, yıldız, alem yok. Hava yok. Maddanın özü yok. Genişlik yok. Enerji yok. Hatta vaktam yok. Birinci dövür Planck dövrü. Anhada vaktın en kiçik bölüğünü, yani sekundun 10 milyonda birinin, trilyonda biri vaktına. Dinece ehli alemleri özünü cemleyen, aylığınç agrama eye olan 1 milyon tonluluk tohumcuk dörüdü. İntek bu agram birliğinin adı ilim dünyasında yok. Şol üçün men bunu 1 milyon tonu diyecek. Bu 1 milyon tonluluk tohumcuğun ululuğu 0,000 yani 33 tane 0 son 1 santimetrdi. Yani 1 santimetri 100 milyar bölücüge bölün. O yerden bir bölücü alıp 1 trilyon bölücüge bölün. O yerden bir bölücü alıp yine 1 trilyon bölücüge bölün. O yerden bir bölücü alın. Anha bizim başlangıçtaki alemimizin ululuğu şeyledi. Yani buna Planck uzunluğu değil ya. Bu tohumcukta alem emele getiren ehli güçler, yani dartış gücü, elektromagnet güç, güçlü ve eciz yadro güçleri bir yerde cemlenipti. Bu tohumcuk Big Bang, yani epet partlama bilen giyinemeye başladı. Big Bang'daki temperaturu 10'un 32. derecesidir. Yani trilyon etse 10 milyon gradus kızgınlığı.
Her iki döwürde günün 6000 gradus kızgınlığı bilen ölçülündü. Älemin başlangıcyndaky kızgınlygy siz bir hyal edip görün. İkinci döwür kozmik çorba döwürü. Bu döwürde älem henif 0,35 tane 0 soň 1 sekund ýaşyndady. Temperatura bolsa 100 trilyon gradus kızgınly. Älem emele getirýän güýçler, ýagny dartyş güýçi, elektromagnet güýç, güýçlü we ejid ýadro güýçleri bir-birinden aýryldy. Maddanyň we ters maddanyň arasyndaky çaknyşykda madda üstün gelýär we atomyň ýadrosyny döredýän, ýadrosyny emele getirýän proton we neutron emele gelip başlaýar. Üçüncü döwür elektron döwrü bolup, bu döwürde atomyň iň esasy bölegi bolan, ýagny iň esas zapçasy bolan elektron emele gelýär. Älem ululugy bolsa 38 trilyon kilometr. Temperatura 1 milyar 200 milyon gradus kızgın. Dördüncü döwür radiasiýa döwrü. Bu döwürde älem soğumagy we giňemägi dowam edýär. Ýöne şonda älem 1 milyon gradus kızgınlykda. Ýöne entegem elektronlar ýadro bilen birleşip dol atom emele getirip bilen ok. Munuň üçin älemiň soğumagyna garaşmaly boljak. Beşinci döwür madda döwrü bolup, älem 3000 gradus kızgınlykda. Bu döwürde atomyň dol emele gelmek üçin şertler taýin we ýadro bilen elektronlar birleşýär we dol atom emele gelýär. Inni elimizde maddanyň iň kiçik guruluş bölegi bolan atom bar we bu taýin. Altıncı döwür galaktikalar we ýyldızlar döwrü bolup, bu döwürde ýyldızlar we 100 milyard ýyldızly aýlygynç ululukdaky galaktikalar emele gelmäge başlaýar. Älem giňişligi 6-njy döwürden soň şeýle bir äpet göwrüme eýe bolýar bolyn. Dören äpet älem giňişligine syýahat edip bilmek üçin bize deňi taý bolmadyk hyýaly uçar gerek. Bu uçar ýagtylyk tiýilligine ýakyn tiýillikde uçup bilmeli. Ýagtylyk tiýilligi bolsa 1 sekundda, ýagny 1 diýençek 300 000 kilometr ýol geçip bilmeli. Başgaça aýdamazda 1 diýençek yer şarynyň, ýagny ekwatorun daşyndan 7,5 gezek aýlanyp bilmeli. Hanonda kemerleriňizi ildirin we Big Bang'den soňky dören äleme hyýaly uçurmaz bilen hyýaly syýahat edelim. Hormatly ýolagçylar, howa gemimiziň sekundda 300 000 kilometr ýol geçýänligini ýene bir gezek ýatladýan. Bu tiýillik bilen yer şaryndan çykyp Aýa barmak 1 sekund wagtymyz alýar. Ol ýerden güne barmak üçin 8 minut wagt gerek. Bu ýerden çykyp gün ulgamynyň daşyndan aýlanmak 11 saat wagtymyz alýar. Bu ýerden çykyp bize iň ýakyn ýyldyza barmak üçin, ýagny Alpha Centauri ýyldyzyna barmak üçin sekundda 300 000 kilometr tiýillik bilen gidemizde 4,5 ýyl wagtymyz alýar. Beýli ýyllardan ak maýanyň ýol galaktikasyna, ýagny biziň galaktikamyzda 100 milyard ýyldız bar. Gözeňize getirin. Bir ýakyn ýyldyza barmak biziň 4,5 ýyl wagtymyz alýar. Ýöne şeýle ýyllardan ak maýanyň ýol galaktikasyna 100 milyard sanagy bar. We bular birleşip ak maýanyň ýol galaktikasyny emele getirýär. Ak maýanyň ýol galaktikasyny boyunu baştan soňa geçmek üçin 100 000 ýagtylyk ýyly gerek. Ýagny 300 000 kilometr tiýillik bilen gidemizde ak maýanyň ýoly galaktikasynyň bir başyndan aýagyna çykmak üçin 100 000 ýagtylyk ýyly gerek. Iňine geçmek üçin bolsa 30 000 ýagtylyk ýyly gerek. Ak maýanyň ýoly galaktikasynyň çykyp iň ýakyn galaktika, ýagny Andromeda galaktikasyna barmak üçin 2,5 milyon ýyl wagt gerek. Edil şeýle galaktikalardan 100 milyar sanagyny gözeňize getirin. Bular birleşip galaktika salkymyny emele getirýär. Şeýle salkymlardan hem ýene 100 milyar sananyň bardygyny gözeňize getirin. Beýnimiz ýandy. Şeýle dämi? Big Bang'den soň dören bu älemiň bir ucundan beýleki ucuna ýagtylyk tiýilligi bilen gitmek trilyonlarça ýyl wagt alýar. Käbiri älemiň döreýişini käbir tötäňden hadiselere ýa-da tötäňden kanunlara baglaýar. Men bolsam oňa gudrat diýen. Sebäbi eger älem emele gelýän döwrüne atom emele gelip bilmedik bolsady,
Ýa-da älim giňeýän döwründe çala hayal ýa-da çalt giňeýän bolsady. Ýa-da madda bile tert maddanyň çaknyşygyna bir madda kän ýa-da az emele gelen bolsady, şeýle ogdunlukdaky aňyrsy bärti hyýal dünýämize sygmaýan älim emele gelmezdi. Älemin başy, ýagny doguşy, ötüşi, kämilleşişi bolşy ýaly. Bir gün fizikada bilinýän entropik kanuny esasynda soňy, ýagny ölümi hem gelmeli. Älim adam bilen nähili meňdeş, şeýle dämi? Doguya, öz sunuwatyny we aýratynyny görkezýär we ölýär. Inni hyýallan oýanyp, aklymyzy işledip, başdaky soraglary täzeden soralyň. Nerden geldik? Näme üçin geldik we nire barýas?